adavrayny, şan şöhratyny arşa götüren 2019-njy ýyl tamamlanıp barýar. Geçip barýan 2019-njy ýylda hormatly prezidentimiziň, gahrman arkadamyzyň parasatly başçylygyny ýurdumyzda ägirt uly özgörtmeler, tutumly işler amala aşyrly. Bu ýylda türkmen halkynyň her bir güni rowaşlyklara beslenýär. Ediz vatandaşlar, mehriban adamlar, gönü ýaýlymda Oğuzhan köşkler toplamy, garaşsyz, hemişelik bir tarap Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidenti, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze ýyl bayramy nasibetli Türkmen halkyna gutlagy. Ediz vatandaşlar, mehriban halkı, Türkmenistan rowaşlyk watany ile baglanýan 2019-njy ýyl tamamlanıp barýar. Ýene az wagtdan bir 2019-njy ýyl hoşlaşyp, täze 2020-njy ýyly garşylar. Geçip barýan ýyl mehriban halkynyň durmuşyna düşünme ýyllaryň biri boldy. Biz rowaşlyk, rahmet ýeňişleriniň ýyly bilen hoşlaşýar. Täze garşalynýan hemme birek bir gowwardy olarak aýdylýan uzadynda siziň ähliňiz täze 2020-njy ýyl hem tüýseretden gutlaýar. Täze ýyl hem de üstünlikleriň hem raw bolmagyny arzu edýär. Täze 2020-njy ýyl Türkmeniň müçe Meratiyetleri rahmet söýüyor. İşeňerler. Kıyınçılıktan gorkmaly. Töwekkellik bolup, ol arman, ýadaman, işlen, jan. Şoň üçin taşanylna bu garaşlýar. Mehriban halkymyz 2020-njy ýyl hem uly anam bilen garşylýar. 2010 ýörekli özgörtmeleri amala aşan. Ne giyin hem gerimli işlere bağlığa verdi. Türkmenistan watany ýyla ahal olaýatyna tebiýe gadan ekologiýatyň arasynda birini öndürýän dünýäde ýeketäk zawody işi giýer.
Paytahtymyzda hem ähli tewitdirdi. Täze mektepleri, çağlar waglar, köçeleri, köp sany beýleki desgalar açdy. Bahtiyar maşallah, müňlerçe hasan oly ýaşy hem zalim toýlary tutdular. Suwartalayjy desgalar, ýeradysgana toplumlary, beýleki desgalar asyl müňlerçe täze iş ornlary döredildi. 2019-njy ýyl tutumly işler başlanan ýyl hem hökmünde ýatda galar. Ne bir ýokary tiýlikli Aşgabat, Türkmenawat awtomobil ýolunyň gurulşyny baglaýardy. Ahal welaýatyny hem dolanyş merkeziniň düýbüni tutdy. Altynatar Türkmenköýüniň tewitindäki Akýaýla suwawdanyň töweregiне durmuş önümçilik hem toplumyň gurulşyny bagla berdik. Türkmenistan halk maslahatynyň ikinci meclisinde bir döwlet hem häkimetiniň kanun çykarjy okyçylyk edanyň işini kämilleşdirmek bilen bagly wezipeler kesipdirdik. Ýolumyzy 2020-nji ýylda durmuş ykdysadyň emesdirden esas uglany makullady. Täze Türkmenistan halk maslahatynyň meclisinde döwlet durmuşyny öýrenme mühim meselelerini araly matbaatlaşar. Her ki döwürde ýurdumyzyň owa huzurlugyna düýpli öwretmeler durmuşa geçirilýär. Merdana daýhanlarymyz bereketli Türkmen toprağyndan